Alaqa dekin her bir insana tebigatyň içilýän gymmatly baýlygydyr. Emma onuň ýüze çykmak üçin adamyň öz hyjygy, ýerginsi dehmeti, söýgüsi gerek. Aqbal her bir insany belli bir ogra, belli bir ýola gönükdirýär. Anha şol aqbal teýleýini usatlyk gazanan Türkmenistanyň ilkinji ustat suratkeşi Bäşim Nuralynyň ömrü ödürüjüligi Aqbal ýoly nusgalykdyr. Türkmenistanyň halk suratkeşi Bäşim Nuraly 1900-nji ýylyň 4-nji ýanwaryna Aşgabatyň golaýyndaky owada daýhan maşgalasyna eneden bolýar. Gög asmanyna ýyldızlaryň içinde sary gün ömürlük doňup galypdyr. Ajaýyp seslenýän meýsen käseler nagyşly künnügi gurşap alypdyr. Bäşim Nuraly ol ilkinji türkmen suratkeşidir. Eline galamdyr çotgalyp surat çekmäge başlanyna onuň 24 ýaşy bardy. Ol nakkaşçylyk boýunça türkmen halkynyň iň uly suratkeşi bolup ýetişdi. Bäşim Nuralynyň ömrü ýoly türkmen halkynyň täze eýýamy 20-nji asyryň ilkinji ýyllaryna türkmenliň durmuşyndaky özgörşükler bilen göz-göni baglydyr. Onuň ady türkmen sangatynyň we medeni ösüşiniň nyşany boldy. Türkmenlerde aýdylşy ýaly ýigide müňdürlük hüner hem azdyr ýylýar. Bäşim Nuraly diňe bir suratkeşlik bilen meşgullanman. Onuň usatlyk ýoly türkmen milli saz gurallary bolan gazma dutar ajaýyp gyjak saz guralyny ýasamak bilen hem meşgul bolupdyr. Şeýle ajaýyp saz gurallary usatlyk bilen hem çalmany başarypdyr. Aýratyn dekinli ýaş oglanyň ömri inişler ýaly şowly pursatlar bilen başlapdyr. Zarpçy sanat mektebiň açylanyny Bäşim Nuraly 1921-nji ýylda işdi. Aşgabatyň golaýyndaky owalyň birinden ýürüýte gelen Bäşim Nuralynyň gözi surat çekip duran adamlara düşýär. Penjereden synlap duran Bäşim suratkeş mazel içeri çagyrýar. Suratkeşlige teşne ýigit şol ýerde eline galam alyp birinji suratyny çekýär. Bu Türkmenistanyň halk suratkeşi Bäşim Nuralynyň ilkinji ädimidir. Men hudojnikliň halipasy diýip Bäşim Nuralyny hasap edýän sebäbi gaty bir ýer döwrüň ilkinji suratkeşleriň biri de şol Azadagy döwründe Aýhan ol adam bilen bilişlän adam, köp suratkeşleri gören adamlaryna çaraman ýerli de bar, aman ýerli de bar. Şu halipa hökümine görýän onuň işleşem bir öz boluşly owadan bir halyal işleýär, ýa portreti işletedi. Bir ol daşdan görseň Bäşim Nuralyň işi diýip tanadýar da. Bäşim Nuralynyň dörejiligi, onuň durmuşy ähli türkmen suratkeşleri üçin görelde bolup, hakykatdanam 30-njy ýyllardan başlap, 30-njy, 40-njy, 50-njy, 60-njy ýyllaryň dowamında Bäşim Nuraly öz dörejiligi bilen hemişe täze çeperçilik ýollary gözläp, täze döwrawap eserleri döredipdir. Biziň şekilleniş sunaty muzeýimizde Usta Talip Ahmad Bäşim Nuralyň döreden eserleri bugün gününe biziň üçin ulakan bir miras. Sebäbi Bäşim aganyň döreden eserlerini esasan türkmeniň medeniýeti mirasy, türkmeniň däp desturlary, türkmeniň halk bayramçylyklary bilen baglanşykly bolan, milli bayramlarymyz bilen baglanşykly bolan bir näçe eserleriň bolmaklygy, elbetde şol eserleriň her gaýsynyň özüniň bir ajaýyplygy, renk taýdan onuň esasy milli nagşylar bilen nagşylanmaklaryň özü elbetde türkmen sanatyna ulakan bir owadan eserleriň döräp şol kunumyza gelip ýetenliginden habar berýär. Biziň şekilleniş sunaty muzeýimizde Usta Talip suratkeşimiz Bäşim Nuralyň döreden eserleriniň bir näçesiniň arasynda onuň ýagny çagalyk ýyllary bilen baglanşykly, ýa bolmasa türkmeniň milli bayramlary bilen baglanşykly, türkmeniň owa-gojalyk durmuşy bilen baglanşykly bolan bir näçe eserler şeýlede özüniň awtoportretiniň hem bolmakly elbetde biziň muzeýimiziň hassa gözelligine gözellik goşýar. Hemme ýerde şuňalyk öz hünerini görkezen adam ol diňe suratkeşlikde de däl. Ol dutarlyň birden görnüşlerini ýasapdyr da, gyjaklaň birden görnüşini ýasap
bilen birlikde de saz kurallarını kämilleştirýän usta hökümünde halkymyzyň arasynda giýinden talanýanlar. On häzir öňe çenli yasan saz kurallarının sany 40'dan geçýär. Şo 40'dan geçýän saz kuralynyň köp bölegi Türkmenistanyň milli gymmatlyklaryny toplayan, özüne jemleýän biziň döwlet muzeýimizde saklanýar. Biz ol saz kuralynyň hemmesi birin görüp, olar hakynda alad edip, ol saz kuralynyň hemmesini resmi taýdan öwrenildi, hem olara ýöretek pasport döredildi. Bagşynyň saz guraly bolupdyr. Beşim Nurali barada maglumatlar toplayan döwrümizde Beşim Nurali'nin ulu oğlu Turanyň öýünde bolmak. Şonuň bilen birlikde de Beşim Nurali degişli şahsy resmi kagydlar bilen tanış bolmak maňa meýesir etdi. Şol resmi kagydlarda Beşim Nurali'nin öz wagtyna ýasan 1930-njy ýyllardan başlap soňky döwürlerde çenli ýasan saz gurallarynyň ählisi barada resmi kagydlar, olaň diňlenşigi, olar barada gelinen netijeler, olary höweslendirmek wagtyna ören köp zatlaryň alyp barýanynyň anyk maglumatlary höküminde resmi kagydlar saklanyp galypdyr. Onu maňa tanış bolmak, o hakda aýtmak diýmek ören buýsançly. Beşim Nurali'niň saz sunuwatyna geliş hakynda bir kagyd aýdyp geçelim, çünkü ören gyzykly ýagdaý. Beşim Nurali 30-njy ýyllarda Moskwanyň çeperçilik okuw jaýlarynyň birini tamamlap Türkmenistana işe gelen wagtynda Türkmenistana çeperçilik tehnikumy ýaňy işe başlaýar. Şu çeperçilik mektebi tehnikumy iki bölünip, bir bölüminde çeperçilik ugrundan tälim berilýän bolsa çağalara, ikinci bölümünde bolsa saz ugrundan tälim berilýär eken. Şonda Beşim Nurali şu çeperçilik ugrundan tälim alýanlara sapak berip, gapdalynan ýa-ni saz ugrundan tälim alýanlar bilen hem gyzyklanyp, şol ýoş-ýoşdan saz gurallary wagtyna iş etmäge şol iterip beren ilkinji fursatlar höküminde men aýdasym gelýär. 30-njy ýyllarda ýa
Şonuk bilen birlikde de 3 kırışlı değerli 4 kırışlı yankı gıcağı özü yatıyar. Ol gıcak yörüte devlet tarafından dinlenişiğe koyulup dövrün ehli talaplarını ödeyen Fazgurul hükümünü şol vaatları da onu kabul edip eyyem oku cayda Beyaşım Nurali'nin yapan şol gıcağına fapak alıp varmaklık eyyem şu doğrularda yola koyulayar. Bu zatlan öyle Beyaşım Nurali'ni Fazgurulları yatayan ustu hükümünü hasta ruhlandırıp Fazgurulları yatamak işine hasta Beyaşım ağa giyinişleyin girişer. O dutarın dürlü ölçögdäki, dürlü ses berýän, owa berýän, lawy berýän görnüşlerini ululu, kiçili, herhili orkestrın sazlaşyna gawat dilen saz dutarlar ýasamak bilen ýene de ulukan iş edip yankı munyň ýasan saz gurulary hem döwlet tarapyndan yankı ýörüte topar döredilip oň içinden Molla Täsmiratov bilen Ustad Halipa Ahmad Purlusarif ýaly sütün sazanlary giyirip yankı Beyaşym aganyň ýasan saz gurularyna umut baha berip şu saz gurularynyň geljegi umutly, geljek edilýän talaplary ödeýän saz gurul hökümini bellenip geçilýänligi ýene de yankı Beyaşym Nurala saz sunutynyň üstünde saz gurulary ýasamaklygyň üstünde iýiligleri işlemäge Rusiýanyň tanlymal suratkeşi Ilya Mazil hemde Aleksandr Vladachuk zehinli çağalara suratkeşlik bilimini öwredýärdiler. Şol mektepde işleyen Halipa molumlar Beyaşym Nurali'nin zehinini bellep hakykatdanam şol yaş oğlany sunuat uğurlarına uğrukturdular. Hem de Beyaşym Nurali dürli çeperçilik tilsimlerini öwredip onun durmuşuna uli täsir etdiler. 20 ýaşly Beyaşym Nurali şol çeperçilik studiýanyň gapysyndan ätlep sunuatyň älimine düşýär. Hem de dürli sunuatlar bilen tanışýar. Şol mektepde suratkeş dürli uğurlary, grafika sunuaty, nakkaşlyk sunuaty, heykel taraşlyk sunuaty, hem de teatr sunuaty okuwçylara öwredilýärdi. Beyaşym Nurali şol çeperçilik mektebini üstünlükli tamamlap, soňra bolsa Rusiýanyň Moskwa şäherinde 2 gezek çeperçilik sergilere gatnaşyp, öz çeken portret eserleri bilen, öz çeken peyzaj eserleri bilen Türkmenistanyň täze dören şekillendiriş sunuatynyň başlangyç eserleri bilen tanıştyrdy. Beyaşym Nurali 1925-nji ýylda Moskwa şäheriniň çeperçilik institutyna girip, şol ýerde 5 ýylyň dowamında Rusiýanyň tanymal suratkeşleriň elinde okap, Ýewropanyň täze çeperçilik usullaryny öwrenýär. Hem de şol ýokary okuw mektebini tamamlap, öz watanyna Türkmenistana Aşgabat şäherine dolanýar. 1931-nji ýylda Türkmenistanyň paýtagtynda Aşgabat şäherinde Türkmen Döwlet Ýörüýte Çeperçilik Mektebi açylýar. Sergey Beglerov ýaşlygynda Beyaşym Nurali bilen çeperçilik mektebini bilelikde tamamladylar. Soňra bolsa şol 31-nji ýyldan başlap Sergey Beglerov bilen Beyaşym Nurali Türkmen Döwlet Ýörüýte Çeperçilik Mektebinde molumlar hökmünde işläp başladylar. Hem de şol Türkmen Döwlet Ýörüýte Çeperçilik Mektebinde nakkaşlyk, grafika bölümlerini açyp yaş Türkmen suratkeşlerine täze sunuatlaryň, täze görnüşleriniň usullary
Bäşim aganyň döreden eserleriniň bolmaklygy, mumman şularyň özi biziň üçin milli bir gymmatlyk, milli medeniýetimiziň, sunagatymyzyň ajaýyp bir gözelligini özünde jemleýär. Biziň şekilleniş sunaty muzeyimizde Usta Halipa Bäşim Nuraliýewiň döreden eserleri bugün kunna biziň sergilemimiz bedäpdir. Şol döreden eserlerde türkmeniň milliligi bilen baglanşykly bolan Türkmeniň milli Gurban bayramyny beýan eden ajaýyp eser bar. Şol eser miniatürni görnüşde naqşlar bilen milli hali naqşlar bilen bedelip, şoluň çarşuwasynyň daşynda türkmeniň milli hal naqşlarynyň bolmaklygy. Şo ýerde türkmeniň milli egin maşly türkmen gelin ýyllarynyň, ýagny Gurbanlykda şo bağ düşüp duran portadyny, türkmeniň owasynyň durmuşyny görkezýän portatlaryny jemlenen şol eseriň özi bugün kunna biziň üçin ulakan bir ajaýyp bir eserleriň biri bolup durýar. Suretdeşlik kärem elbetde bir halipa talap edýän kärleň berdi pasap edýänne men özüm şo halipasyz bolsa şo ölçegler ýerine gelmese ýa-da gowrumlar ýerine düşmese kompozisiýa diýse, kompozisiýa ýerine düşmese şol gelişikdirek bolýar-da. Bir aňyrbaşy barmaly derejesine ýetenok da şo. Hyjywly suratkeş Bäşim Nuraliýeň täze döreden eserlerinde Ýewropa nakkaşlarynyň, Ýewropa grafika sunawatynyň täze uğurlary, täze tilsimleri görkezilýär. Bäşim Nuraliýeň döredýän eserleri hökmany ýagdaýda türkmen halkynyň durmuşy bilen bagly bolupdyr. Sebäbi Bäşim Nurali öz eserlerinde 30-njy, 40-njy ýyllarda Türkmenistanda bolýan özgörüşleriňde halkyň häsiýeti, halkyň keşfi suratlandyrypdyr. Hemde şonuň eserlerinde hökmany ýagdaýda durmuşda bolýan täze döreýän pursatlar, täze özgörüşler görünýärdi. Öz dörejiligi bilen täze döreýän ýaş suratkeşleriň neslini terbiýelep hemde yol başçysy hökmünde özüni guramaçy hökmünde tanatdy. Hemde kinofabrikada işläp hakykatdanam Moskwadan gelen rejissörler bilen ara gatnaşyk saklap özü hem şol kinofilmlerde artist hökmünde çykyş edipdir. Şol kinofabrikanyň döredilmegi bilen Türkmenistanda ilkinji gerek sessiz kinofilmler düşürilip başlandy. Bäşim Nurali bolsa şol kinofilmlerde artist hökmünde çykyş edip hakykatdanam öz köp taraplayın zehini görkezip bildi. Men özüm çopan olup işlemseň şo bir bagana kampaniýasy bolardy da. Şo ýerde o döwürde bagana bir gaty geçkinlik atdy. Şo gumda özüm hem şoňa gatnaşyp göremseň bilýän ana şo çopanyň baganany baýryň özüne ýazyp guradyşy, şonu duzlap lad edip bir alyp barýan işleri, şol atlary görkezipdir boly. Dogrudanam kompozisiýaň özü bir haliň şekilini görkezýär da şo baganyň ýazylyşy bir uwdan edip ýazyp goýupdyr da. Her bir zady
ellerini ol owadan çekýärdi. Ol şu göderlik bolmasa şol adama bol nokta kartinalarının hemmesinde ya gyýdyn portret diye şu ýerde de nahalçylar kartinasy var. Bagşylar hakda kartinalar var. Şolaryň hemmesinde de bir kompozisiýa gurulşyny türkmeniň ýaşaýşy, türkmeniň şu öňkü şu döwrüň türkmenleriniň ýaşaýşy gözüňe gelip gitdi. Orda Bäşim Nuraly şol öz döwrüniň durşuny şol berip bilipdirdi. Suratkeş diýen adam öz döwrüniň bilibli bolýardy. Şu döwrüne görä saýramasa, ol bolan nokta öz döwrüne görä saýramaly. Diňe suratkeş hem däl, ýazyjam bolsa, ýa artist bolsun, ýa ýene bolsun, dörejilik işler bolsa, hemme kişi şu Bäşim Nuraly ýaly malyn. Soň baglady şeher bilen akwalyn. Okuw emrekdi çykdy sowudun, täzeçe mektepler döräp ugraly Bäşim Nuraly. Zarpçy Sungat mektebiniň gapysyn açyp, ally hünerleriň köpüsün. Gün we günden durlata ol nepesin, ilham uçgunlary köräp ugraly Bäşim Nuraly. Dogry ýöräp ustatlaryň ýolundan dürdökördü on barmaktan golundan. Alkışlar ýagardy sagy solundan, zihin yumaklaryny sarap ugraly Bäşim Nuraly. Döredip köp surat, goşgy desany. Tariplady gözel türkmen esany. Hayran etdi ençe ezber ustany, gyjak dutarlar saýrap ugraly Bäşim Nuraly. Bay zihini sygmaz bir galyba. Ken zat öwredirdi şägirt taliba. Şeýde özüm molla halipa, sungaty il halka ýarap ugraly Bäşim Nuraly. Ile çykdy, ýöne öýde ýatmady. İş bilerini pey wagtyna gitmedi. Ah, soňkuda Aşgabatda ýetmedi, 60 ýaşda daşa uzan ugraly Bäşim Nuraly. Bäşim Nuraly köp taraplayın zehinli adam hökmünde dünýäde döreýän täze özgörüşlikleriň, täze döreýän tehnologiýalaryň tarapdary hökmünde ilkinji bolup şol döwürdäki täze döreýän ulaglary ulanyp başlapdyr. Moskwa şäherinden mototsikla münüp Aşgabatda gelýär. Hemde türkmen halkyna şonu eşkär edýär. Zehilni adam hökmünde Bäşim Nuraly durmuşyň dürli uğurlaryna üns beripdir. Hemde durmuşyň dürli pursatlaryny öz eserlerinde suratlandyrypdyr. Hemde öz goşgularynda hem beýan edipdir. Bäşim Nuralynyň dörejiligi, onuň moğolumçylyk käri hakykatdanam ýaş suratkeşleri şol döwürde taýýarlap, türkmen sunuwatyna kämil usatlary taýýarlapdyr. 30-njy ýyllaryň ahyrynda Türkmen Döwlet Ýörüýte Çeperçilik Mektebinde Bäşim Nuralynyň ýolbaşçylygynda Türkmenistanyň halk suratkeşleri Niyaz Murat Dowudow hemde Azat Kılıçev okapdyrlar. Bäşim Nuraly bir ütbeşi adamyň ýene bir aýdýan şonu Çeperçilik Mektebi adyny dakylmagynyň özüne mena gaty şonu begendim da Bäşim Nuralyň adyny göterýänligini söýärniň sebebi ilkinji suratkeşimiz, türkmen suratkeşimiz köp suratkeşleriň halipasy men dogrusu elini okamyk onun özüni men görmem bilmedim. Onunla da men Bäşim Nuralyny öz halipam hasap edýär şonu kunna. Aşgabat şäherindäki
Bäşim Nurali Fuadnaky çeperçilik mektebi Güneşli ülkemizde iň tanymal, iň bir ustadlary yetiştirip bilýän mektep hökümünde biziň halkymyň arasynda giňden bellidir. Bäşim Nurali adyndaky Çağalar çeperçilik mektebi 1958-nji ýylda sentýabr aýynyň 1-nä açyldy. Şol ýyldan başlap Çağalar çeperçilik mektebi suratkeşler bize bilim berdiler hem de sunwatda öz şahsy ýoluny tapmaga bizi urukturdular. Türkmen sanatynyň esasyny tutan Türkmenistanyň halk suratkeşi Bäşim Nurali şu muzeýimizde çeken eserlerinden ibaret bolan işler durmuşundan pursatlar, fotosuratlar yerleşdirilen. Bunlardan başga da Bäşim Nurali'nin ömür derejiligi barada gurrun berýän fotosuratlardan ibaret sergiler we Bäşim Nurali'nin ýasan saz gurallary yerleşdirilen. Türkmenistanyň şekillenir sunatynyň esasy goýan Türkmenistanyň halk hudaýjyny Bäşim Nurali'nin adyny Aşgabat şäher medeniýet müdürlüğiniň çeperçilik mektebi buýsanç bilen göterýär. Çağalara çeperçilik ugrundan başlangyç bilim berip mektebimizi tamamlap ýokary okuw jaýlarda, ýagny Türkmenistanyň ýörüýte çeperçilik mektebine, Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna okuwlaryny dowam edip, ýurdumyzyň tadyman heýkeltaraşlary, nakkaşlary, dergärleri, haly suratkeşler bolup ýetişýärler. Bäşim Nurali adyna Çağalar çeperçilik mektebinde 244 sany okuwçy okap, ýagny çeperçilik ugrundan 4 ugrdan bilim berilýär. Olar nakkaşlyk, amal haşan ugrlary, ýagny dergärçilik, heýkeltaraşlyk haly sunatyndan okuwlar alınıp barilýar.
Aşgabat şäheriniň Medenet Müdürlüğiniň 5000 Nurala adna Çağlar Çeperçilik Mektebining okuwçysy Cennet Mämedowa. Men naqarsçylyk bölümini kämilleşdirýärin. Biz naqarsçylyk bölüminde näde dogry renk almaga, näde dogry surat çekmege öwredýärler. Galamda, renkli galamda, renkde, ýagly renklerde surat çekýär. Ondan başga-da men heýkeltaraşçylyk synawatyny öwrenýän. Heýkeltaraşçylyk synawatyna bizi näde dogry heýkel ýasamagy öwredýärler. Biz tarih sapagyna şekillendiriş synawatynyň içki sirlerini öwrenýäs. Men bu 5000 Nurala adna Çağlar Çeperçilik Mekdebinde okaýanymy buýsanýaryn. Biz öz mektebimiziň adynyň çäreleri, bäsleşikleri gatnaşýar, baýrakly orunlara münasip bolýar. Biziň ýurdumyzdaky bir näçe muzeýlerde biziň uly suratkeş 5000 Nuralynyň işlerini yerleşdirýär. Biz şu muzeýe gidip şu uly halipa suratkeşimiziň suratlaryny uly höwes bilen synlaýarys. Halipa suratkeşimiziň işlerini synlap biz öz işlerimizde şolar ýaly dogry owadan ýerine ýetirmegi isleýär. Şolar ýaly mümkinçilikleri öwretip beren hormatlar kadamyda köp sag bolsun aýdýaryn. Hormatlar kadamynyň jan sag ömrü uzak tutýan tutumly işler elmedam rewaj bolsun. Men Aşgabat şäher Medeniyet Müdürlüğiniň Çağlar Çeperçilik Mekdebiniň okuwçysy Zergar bölüminde okaýaryn. Dürli şaýsepleri çekýäryn. Bärde tebigaty degişli haýwanlara degişli kompozisiýalar gurýarys. Halipa mugallimimizden zergarçylygyň inçe sirlerini öwrenýäris. Geljekde ökde zergarlaryň bir bolup ýetişmegi arzu etýäris. Benim şu mektepde okuýanymy diýsen begenýän şunýar mümkinçilikleri öwretip beren hormatly prezidentimize sag bolsun aýtýar. Aşgabat şäher Medeniyet Müdürlüğiniň 5000 Nurala adna Çağlar Çeperçilik Mekdebiniň haly bölüminiň 4-nji synp okuwçysy Aşer we Gülşürün. Biz surat çekmekden başga-da haly okaýarys, gablen, gapjyk bir näçe hal torbalary dokaman öwrenýäris. Muallimimiz bize halynyň inçe sirlerini öwretýär. Biz türkmen milli göýlerimizi goşup dokaýarys. Haly bu biziň enemamalarimizdan gelýän gadymy miraslarymyzyň biridir. Şu haly işlerini 5000 Nuralynyň hem bir näçe işlerine gabat gelýäris we şonu özümize nusga alyp göçürýäris. Muňa mysal hökmünde Gurbanlyk eserini almak bolar. 5000 Nuraly hem şol halyny ilkinji bolup surata geçiren suratkeş
Biz yaş suratkeşlere hem Türkmenistan'ın halk suratkeşi Bäşim Nurali'nin hem işleri bize nusgalyk bolup durýar. Biz hem häzirki wagtda şol işleri ustad muallimlerimiz tarapyndan öwrenýäris. Biz yaş nesillere şular ýaly milli mirasymyzy öwrenmäge uly mümkinçilik berýän hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýtýar. Okuwlaryň dowamynda galem bilen surat çekmek, reňkde surat çekmek, kompozisiýa, ýagny taslama, şekilleniş urlardan okudylýar. Şeýle hem şekilleniş we milli çeperçilik taryhynyň Türkmenistanyň we daşary ýurt suratkeşleriniň ömür dörejiligi bilen ýakyndan tanyşyp, olaryň döreden eserler barada giňişleýin gürrüň berilýär. Ol hem okuwçylaryň bundan beýlek hem öz uğruny saýlap almakda uly tergi berýär. Bäşim aganyň ýatan saat gurulunyň hemmesiniň perde ölçeglerini özü tapmaly. Onu tapmak ören kıyın. Çünkü sesin iyiligi derligini doğru koymak, doğru alıp barmak ören kıyın işlerin biri. Şuna garamazdan Bäşim aganyň ýatan saat gurulunyň perdelerinin şeyle arasında ses verýänligi, onun saat uğrundan yürütü işenip öwrenen şu perdelerin arasının yakınlığı, daşlığı, ähli ölçeklere deňelmekligi Bäşim aganyň saat uğrundan janipkeşlik bilen şu zatlara girişendigini hayran almak men halkymyza ýetiräsim gelýär. Iň esasy adam ses almak. Şu ses almaklyk ağaca bagly. Şu ýatan gyjagy biziň halk saat däplemizde gyjagyň hemmesiniň gapagyna ham gapak goýulýar. Emma Bäşim aganyň ýatan saat gurularyna agaç gapak goýýar. Biz Ýewropa saat gurularyna bilýäs, skripden gapagy hamdan näle o agaçdan da, ýöne agaçdan da bolsa şol gyjagyň ses berýän agajyny tapmaly. Hemme agaçlara ses bermeýär. Şonu tapyp, şoňa özüne ýörüti eşek goýup, kirş goýup, şoň ýasaly şäherlerde seretden gaty ullukan Bäşim aganyň eden işiniň ören uludugy meçhurlygyň gyýdygyny, ähmiýetlidigini ýene bir gezek buýsonç bilen belläp geçedim gelýär. Onuň ak ýürekli, sada sypaty hakykatdanam şol suratkeşleriň ýüreginde bir üýtgeşik keşip hökmünde galypdyr. Bäşim Nurali'niň çeper pikirlenmelerini, oýlanmalaryna ýöntemlik mahsus. Sebebi tutuş 20-nji asaryň çeperçilik medeniýetine şu ýörelge duýulýar. Ýoksam Bäşim Nurali özünün öňkülen ýyzyna körükörlük bilen eýermeýänni. Milli suratkeşiň nakkaşçylarynyň göz başyny ýydarlamak ýönüki zat del. Oň eserlerini halyk uralaryň, uzak günnögörüň çeper mirasynyň häsiýetli täsirleri öz ýüzüni görkezýär. Bäşim Nurali'niň sadalygy onuň diňe şahsy häsiýeti bilen bagly däldir. Sadalyk oň dünýäni duýşunnaky hakykylygyndan gelip çykýar. Ýöne ol täzelikden hem arasyny üzmeýärdi. Ustad suratkeşiň sunugaty haýsydyr bir ýerli sunugatyň çägine degişli däl. Bu ustad türkmen nakkaşynyň sunugaty tutuş Ediz vatandaşlar, biz öldürücülük toparımız bilen şuun kuun ilkinci suratkeş halifamız Bäşim Nurali'nin döwletli maşgalatyny otýar. Mehriban ýylaşda bizim häzirki söhbet döşlüğümizde Bäşim Nurali'nin uňul agtygy Güljemal Nurali. Güljemal ýa Bäşim Nurali diýilende bizim ýurdumyzda ilkinci suratkeşleriň biri. Şu Bäşim Nurali, Bäşim ağa bilen bir näçe maglumatlar bilen tanışamyzda sunugatyň durly görnüşleri boýunça bir baş çykaryp bilen aýdymdan saýdan bir näçe saat urallarym häzirki wagtda biziň döwlet muzeýlerimizde saklanýar. Ine şu Bäşim Nurali barda nämeler ýatlap bilersiňiz? Atam döwründe men bir
5-6 ýaşlyjy o bir küçsan pursat ýadyma düşýär. Gıca oturanam, surat çekip duran pursatlarım. Onun men üçün özüm kiçike de ullakan adam ýalyp bolup görnýärdi. Onun suratlarım ullakan. Ýöne atam pahyra surat çekerdi. Mene bärsini durup seyrederdim. Onun enemin atamın bir ullakan eýwany bardy. Şoňa bir gyrajyny otururdy. Ona menem orta bärsini oturup dinlerdim sady. Ullakan baglar bardy. Ekinleri, oň içine de üljeler, erikler, üzümler. Atam pahyram üzüm çöplemeýän gowurýar, diýýär üzümi. Onu eline alyp, şu suratda kal şeýtdir bir görkezýär. Onun şol üzümüň hoşaty gözüme alnada. Onun şoňalçy bir pursatlar da bilen kiçike çağa. Onun näme? Bäşim Nuralyň dörejiligi, Bäşim Nuralyň okuýplylygy çağlarına geçti, aktıklarına geçenler var. Bizim üçin bolsa nusxo, şoň ömri, şoň dörejiligi, atamyň işleşi gözüm galyna. Özüm bolsa täsin adam. Gyjak ýasap bilýärdi. Onu kinolog senariýalaryny ýazan adam, artistlik munna şeýle okuýan bardy, surat çekmek okuýan bardy. Şolara görä de bolsa, ýa-ni ba wagtçalar bilen daýhanlyk işini gowurýardy. Daýhan maşgalasyndan özü çopan bolan, şo çopan bolup TV-ge de seyredip, dağlaryň uwudanyny sin edip, pikir edip, şo zatlaryň bolsa şo gören pursatlaryny, duýan pursatlaryny öz eserlerini geçirip görkezýär. Onuň näme? Bäşim Nuralyň çeken suratlaryny milli mazmun bar. Ne Gurbanlyk eserini, ona beýleki pakta ýygylýan eserini, her sene bolsa şol türkmen milliçiligini görkezip özüniň bir çeperçilik suratkeş bolup özüniň bir belli bir tarapyny görkezýär. Her bir suratkeşiň bir özüniň bir ugry bolýar. Bäşim Nuralyň bolsa şoň bilen adalan. Sebäbi o döwürde surat çeken adamlarym etak bir iň birinji bolansa, bu özüniň bir milliligi bilen aýratynlygy bilen belli bolup, beýleki şonu okudan suratkeşliň arasyny Moskvada okan şolaň arasyny awraýalan. Halipalary giň ýol açyp beren hormatly prezidentimize tüý sürekden sag bolsun aýtýaryn. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun. Ömrü uzak bolsun. Sağ olun, genç eden arzularınız hasıl olsun. Ilmi dama sizin hem döwletli ojagyňyzda diň arsal döwletiň ýar bolmagy çağa ülkelerini ilmi dama ýaňlandyrman arzu etýär. Bäşim Nuraly diňe suratda däl, eýsem sazy da öz okuýuny görkezip başlaýar. Soňlar ol türkmen dutaryny dyrgyjagyny, olaň teze görnüşlerini ýasap başlaýar. Aýdymsaz onuň ömürlük ýollaşy, pişesi bolýar. Onuň goşgy ýazmak okuýuby da şol wagtlarda ýüze çykýar. Ençeme goşgydyr poemalar, destanlar döredýär. Mektebi oturanyň hakdaky şahadatnamasyny hem onuň edebi tekinini aktalýar. Söýjüler Ustad Suratkeş bilen 1964-nji ýylyň güýdünde mihmançylykda bolup, söhbetdeş bolanlaryna ol öz söhbetdeşligini ýene bir hormatly ady alanlygy değişme ähengine ýaňdatdy. Ol onuň at gazanan molim hem halk suratkeşi diýen atlary bardy. Çopanlar bilen daýhanlar ony halk şahyry atlandyrypdyrlar. Değişmeýäniň arasyna ol gapdalynaky dutara elini ýetirdi. Aýba odaşyny gurap oturdy da haýsydyr bir türkmen sazyny çalyp başlady. Bäşimiň gödökli barmaklarynyň hereketini ýyzarlap ýetişip bolanokdy. Oň ýasan dutary mozaika eserini ýatlady. Sebäbi onuň dutardyr gyjagynyň öz bolşly görnüşi bardy.
Nurali'nin dörüjülügi Türkmenistanyň halyk bedegi sunugatynyň ýokary sunugata geçiş döwrüni öz içine alýar. Ol täze mazmunyny, täze usullarda beýan etmegiň ýollaryny agtardy. Onuň işleriniň esasy görnüşi günnägörün halyk bedegi sunugaty boldy. Şol sebäpli onuň iş usuly esasan milli öwüşgüne ýoğrulypdyr. Muny onuň şekil gurşunyň sadalygynyň hem aňmak bolýar. Başgaça aýdanda Beşim Nurali öz bolşy türkmen jotdasydyr. Beşim Nurali'niň eserleriniň gahramanlary halykdan çykan adamlar. Ustadyň eserleriniň asyl manysy durmuşda ajaýyplyk we bagty berkarar edýär. Hakyky öz bolşy suratkeşiň gözlegleridir, üstünlükleri türkmen nakkaşylygyna münasip ýyzgarlardy. Mehribaniyleşler söhbetdeşligimizde şu Beşim Nurali bilen gelinler bilen söhbetdeş bolmak makbulyk. Mehak Nurali we Mehak gence näşuň koň sizin döwletli ojaňyzda mehmançylykda otyrdy. Gahraman arkadamyzyň saýasynda biziň ýurdumyzda halipa şäherlik ýoluna uly mümkinçilikler döredip berýär. Biziň bir näçe halipalarymyzyň bir näçe eserler bugun bir hayaşlar etirlene ilkinci suratkeş Beşim Nurali bir biziň ýurdumyzda ilkinci suratkeşlerden biri ol başga da surat çekmeden başga da bir näçe sunugatyň dürli görnüşleri boýunça baş çykaryp bilen. Indi şu sunugat eserlerine Beşim Nurali esasy ýüzlenen eserim türkmeniň gadymdan gene däp desurlaryna ýüzlenýär, bir näçe millilikleri ýüzlenýär. Indi şu esaslar bardy bir aýdyp berseňiz. Men gaýnatamyň özüne görmedim, ýöne gaýnanam Amatoltanyň gurrun bermegine görä Beşim Nurali ören köp taraplaýyn dehinli adam bolupdyr. Suratkeş, onuň usta, şahyr, kino düşmekde de türlü şunýaly näme işlerde köp taraplaýyn dehinli adam bolupdyr. Onuň ol suratam çekipdir, goşgam goşupdyr, bir kitan destanly maňa görkezdiň gaýnam. Olardan başga da dany şo bir näçe saaturalarny ýapapdyr. Onu şo döwürlerde şo halipa şähertligi Beşim Nurali şo mahalym gollan adamlaryň biri de. Indi şo halipa şähertlik barada şonuň bir 4 etir ýazan goşgusy bar. Halipaň tälimin başarsaň ösürüp bilmeden derligine sakdyr, dehinli şägirde siňdirip suňuň netilöňündäki borçuna bekdir. Ana şonu bir hile milli kasam hökmünde şu öz şägirtlerine de öwredýän eken, onuňa bir näçe okuwçylar bar, şägirtler Azat Kılıç bar, Ayhan Hajiýew bar, ana şoň elinden çykan şägirtleri. Onuň şu Beşim Nurali'niň özüniň ilk işi suratçılık sunatyna gelmegi onuň bir aýratyn tebigy zehininiň barlygyny bildirýär. Şo gaýnymyň gurrun bermegine görä ol ýaş wagty çopan eken, mal bakýan eken. Şo mal bakyp ýören ýerine bir jaýjagaş bar diýe şoňa okuwçylar girip çykýanly görüp çagalan da okuwçy da ona malkany aňsyrany. Onuň barıp aýnasyna seredýän eken. Onuň o içindäki golüm bir gün çykypdyr. Näme işleň taýda diýse, aýşy okuwçylara seredýän görýän diýipdir. Onu şonu çägen ýüzüne şo çopan taýa bilen surat çekipdir. Bular kim etdi diýse, men çekdim diýipdir. Onuň hanony me diýip kagdalan berip ona çekdirýär. Soňamdany sen näme okasyň elem şu taýda diýär. Onuň olam hogo diýýär, men şunýaly işim bar. Ay sen islan wagtyň gelesin gelen wagt. Şeýdip şo mektepde okan. Onuň soňa Moskwanyň ýokary sunat mektebinde okap bilim alýar. Ýöne şo tak gitmäken ýanky aýratyn näme köp taraplaýyn zehin diýänim. Uly agalary öýlenip öýlerini aýrandan soň şo Beşim bilen ejedi bile bolýan eken. Onuň ejeden men gitdim hor bolarsyň. Özüňe bir güýmenje bolar ýaly, men saňa bir jehek çalar ýaly. Jehek biziň türkmenlemizde iki adam bolup çalynýardy. Emma şonu bir gural ýasapdyr, şonu bir adam bolup çalar ýaly. Ine şunu ipdir, men elänçam ulanarsyň diýip şonu ýaly işleri edipdir. Diňe ta guralaryny ýasamak däl, şolar ýaly guralary ýasap bilipdir. Beşim Nuraliň bir näçe bir surat eserlerini başga bir näçe 40 bolay saat gurallar bardy, bir maglumatlar eşitdiler. Da şo ýüpekden edipdirler de kirişi. Ne öz güýji, öz zehini bilen şunýaly ada awraya eýe bolan.
Ötön geçenlerimizi silap tırsegine galdıran hormatly prezidentimizin jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýören ýolları wan bolsun, il ýurt bähwitli işleri elmi damara wajalsyn. Sağ olun mehekkençe eden arzularınız hasıl bolsun. Ne beş mağı vardı, şeyli kızıklı maglumatlar verdiniz. Ilmi dama şu devletli ocaňyza, dene arsal devletin ýar bolmagyny arzu edýär. Sağ olun, ilmi dama öýleňizde ýaňlap dursun, toýda diýdalaşylyň. Sağ olun. Şular ýaly Ustad halipalarymyzy, şular ýaly türkmeniň medeniýetiniň hassa bir ýokary derejede gullap ýetmek üçin bir giň mümkinçilikler dörejem. Hormatly prezidentime sag bolsun aýdjam. Hormatly prezidentimiz jany sag bolsun. Alyp barýan il ýurt bähwetli işleri rowaj alsyn. Goý türkmeniň sungaty medeniýeti hemişe özüniň ajaýyplygy bilen her bir halkyň ýüregine uly orun alsyn. Mehriban arkadaşımızın gaýdan ajaýyp parasatly sözleri var. Biz medeniyetimize, sunatımıza goşan halifalarımıza goýanmagy haklydyr diýip aýdýar. Şeýle mümkinçilik göreden şunu ýaly taryhymyz dikelpekde, medeniyeti sunatymyz dikelpekde mehriban arkadaşymyzyň janynyň sag ömrüniň uzak tutumly işleriniň rowaj bolmagyny arzu edýär. Berkarar döwletimiziň bahtiýarlyk döwründe hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň sungat işgärlerine, medeniýet işgärlerine uly goldaw berýär. Hormatly prezidentimiziň gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, belentbaşy aman bolsun, il ýurt bähwitli alyp barýan işleri rowaj alsyn. Biz hem Türkmenistanyň halk suratkeşi Bäşim Nuralyň adyny göterýän mektepde işleýänmide buýsanýar. Hormatly prezidentimize biz ýaşlara işlemeni, döretmeni, okatmagy giň mümkinçilikler döretip berýände sag bolsun aýdýan. Ömrü uzak, jany sag, alyp barýan döwlet ähmiýetli ýurt, bähwitli, beýik işlerine rowaşlykdan ýar bolmagyny arzu edýär. Şulatlaryň aňyrsyny elbetde biziň hormatly prezidentimiz bor. Sunwata da sunwatyň hemme görnüşine gaty uly üns berýär. Şu berýän üns üçin, şu datlary galdyrmak üçin gije unir arada üçin hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýan, jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, il we hakykatlar barýan işlerine de uly üstünlikler arzu edýän.